Ine kim siz şu gün gaýdypdyrsyňyz obaňyzdan. Emma bir gün boljak bizi Allah garşyna alyp gitjekdir. Kella iza balagatit taraqi ol wagty ki jan karkara gelse biziň aýendämiz şu set-set başymyza geljek. Iza balagatit taraqi ol wagty ki jan karkara gelse we qile men raq aýdyljak şol gün doga okuýan kim ma ýasin okuýan kim ma kim raqi Çüfleýän kim ma gitýän ahuny getiriň we qile men aýdyljak raq kim äkitmeli şuny Perişdeler inýä diýýär. Jan çykjak bolupdy. Haşlap, haşlap ýatyr. Wa qila men raq. Wa zanna annahu al-firaq. Adam şol gün ýagyn etjek, äpberip gitmeli o günni. Belki wagt öz aramyzda gürrüň-de. Aý äpberip gitmeli dünýä hym bi. Ha. Galmaly dünýä hym bi. Kime galypdyr bu dünýä? Emma şol gün ýürege düşjek. Wa zanna annahul firaq adam şol gün ýagyn etjek ke şu gün ruz ruza judaýy wal teffetis saqu bis saq ol wagty ki baldyr baldyra çolaşdy diýä jan ýuwaş ýuwaş çykyp ugrapdyr baldyrdan ýaňa göňlüň garşyn jan çykyp gaýtýa nirä galyp barýarlar bu gün kümüşdebä gelipdirsiň hoş gelipdirsiňiz emma ila rabbike ýewme idinil mesaq bu gün Alla garşyn sürgi Alla garşyn alyp gitjekler musulman dogan bir gün men seni Otam şol güni ýatdan çykarmaly dälden. Äsli maksat zendigi, maksat zendigi işi. Ki biz Allah teberek we taala imtihandan çürim ýaradypdyr. We şu imtihanda da biziň aýendämiziň haçan tökenjegi belli däl. Şo taýdan şony gaýgy edip ýaşamaly. Şoň pikirine bolup ýaşamakdyr.